Musulmana malynyň-da hormaty bardyr, musulman musulmana abraýynyň-da hormaty bardyr diýipdir. Mekgeýi Mükerremäň hormaty hawa beter hormatly. Şu öýdäki är, öýdäki zenana, öýdäki gelin, öýdäki ene-ata, hemsaýa, oba-gara, hemwatan, Hem iman, musulman her kim biri-birine hormaty bar diýipdir. Eýni Mekgäň hormaty ýaly, Mekgeýi Mükerremäň näjüre hormaty bar? Mekgeýi Mükerreme musulmanyň-da gany, maly, abraýy şo jüre hormatlylar. Ýagny bir adam bir musulmanyň yzyndan kepläp şoňa bihormatçylyk etse, Resulullah aleýhissalatu wessalam 150 müň sahabasynyň arasynda aýdypdyr, Mekgä hormatlyk edip duran, bihormat ýetip duran ýalylar şo. Musulmanlar ýerde gezip bä bir pygambaryň aýdan derman sözünden. Bir adam özüniň ärine, özüniň zenanasyna, özüniň ene-atasyna, özüniň ogul-gyzyna, özüniň ýegenine, daýyna, özüniň hemkaryna, özüniň müdiriýetiniň eteginde ýaşap berenlerine, Öz tanyýan adamsyna, öz gatnaşýan adamsyna we tanymaýan we gatnaşmaýan adamsyna-da hormat goýmak lazym diýipdir Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam. Jemaatlar bir pikir etdäň görüň. Elhamdülillah şu üýşmelegiň içinde ýaş uly, ýaş kiçi, ahun garaçy, sowatly, öýlenen öýlenmedik bar. Şi derman söz bir ýerde din terbiýet berilýän bolsa deslap terbiýet berilmeli zat şi. Şol adamyň zehininde bolsun e bir adamyň maly bir adamyň jany bir adamyň abraýyna hormat goýmak meň wezipemdir diýip şoň ganyna siňmeli. Bir adama syýasy terbiýet berilýän bolsa, musulman-da, Muhammet pygambar şeý diýipdir diýip şuň terbiýetine salynmaly-da. Bir adam infiradi terbiýet görýän bolsa, werziş edýär hamana. Şuň-da terbiýetine aýdylmaly.